Ýani pikirler çağanyň agynda terbiýelemeli. Çağa mahsus häsiýetlerin biri hem olar arzu etmek, zähmet çekmek, tijenmek ýaly häsiýetler çağa mahsus bolýar. Şol ýagdaýda çağanyň itlendik bir kynçylykdan baş alyp çykmagyna enata diýsen jogapkärlik çemeleşmeli. Çağanyň her teker bilen turandan çağa sport bilen meşgullanmaly, erdenki maşyklary ýerine ýetirmeli. Ondan soňra çay çörek edinmeli. Şeýle de boş wagtlary çağanyň mobil öýçükli telefonlardan daşda durup onuň esasy gyzyklanmalaryny kitap okumak, surat çekmek, saat çalmak, sport bilen meşgullanmak ýaly gylyk häsiýetleri çağanyň aňynda terbiýelemeli. Esasan çağalar yatmadan öň öýçükli telefonlardan ýa-da kompýuterlerden ulanmaklyk gadagan edilýär. Sudan da kiçik çağalar şeýle gylyk häsiýetlerden uzakda durmaly, çağalaryň wagtynda ýatmagyny her bir enata dolu gazanmaly. Şeýle gylyk häsiýetleri çağanyň aňynda terbiýelep bilsek, onu biz watana we paly il günümde gerekli çağalary terbiýelep ýetişdirjekdigimi-de biz dolu ynanýarys.
Güneşli diyarımyzyň bereketli topragyny ösýän ösümlikler adam saglygyny berkitmekde, köp sanly keselleriň öňüni almakda örän uly ähmiýeti eýedir. Bu babatda gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitaplary aýratyn gymmatly maglumat goru bolup durýar. Insan saglygyny berkitmekde uly ähmiýeti bolan türkmen topragyny ösýän dermanlyk ösümlikleriniň birim zencewiller. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitaplarynyň birinji tomuny zencewil ösümliginiň, ýagny halk arasynda imbir ady bilen tanalýan bu ösümligiň dermanlyk häsiýetleri barada giň işleýin maglumatlar berilýär. Men Mahtumullah Nakay Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Himya fakultetiniň 3-nji ýyl talyby Aýlar Muhadowa. Berkarar döwletiň täze ýanyň galkynşy döwrüne, halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna, gahrman arka daly gahrman serdarymyzyň saýasyna, jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adam saglygyny goramak Türkmenistanda döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan Ulumlar Akademiýasynyň akademigi, ulukmançylyk ilmläriniň doktory, professor, gahrman arkadagymyzyň Türkmenistan dermanlyk ösümlikleri adly köp jiltden ibaret ilmi ensiklopedik kitaby Türkmen topragynyň dermanlyk ösümlikleri we fitoterapiýa barada bolup we millionlarça daşary ýurt okuwçylary el ýeterli boldy. Şeýle hem ulukmançylyk ugrlary boýunça hünärmenlere gollanma hökmüne giňden ulanylýar. Güneşli diyarymyzyň sahawatly topragy dertlere derman ösümliklere baýdyr. Şol ösümliklerden biri hem imbirdir. İmbirler maşgalyna degişli köp ýyllyk ösümlikdir. Onuň watany Batry Hindistan we Günorta Gündogor Aziýa hasaplanýar. Lukmançylykda durly keselleri bejermekde, şeýle hem tagamlara ajaýyp gaýtalanmajak tagamlary bermekde giňden ulanýar. Onuň köküniň peýdaly häsiýetleriniň barlygy sebäpli imbir gadim döwürlerden bäri hem ulanyp gelýär. Imbirin kökü aslında yerasy ballak bolup ki onuň düzümindäki işçiň mada nahar beşerlerinden soňra zinger bola öwrilýär we bu rodlan kökünde öwrilýär. Olar imbirin ýiti tagamyny berýär. Ol agyr aýyrjy hökmünde hem ulanylýar. Imbirin kökü birnäçe gerekli madalara baýdyr. Gymmatlyk düzüm boýunça ol C, B1, B2 vitaminlerine, şeýle hem beden organlarynyň kadaly işleme üçin zerur bolan amino kislotalara, efir ýağlaryna, mineral madalara baýdyr. Olardan alüminini, kalini, kalsiyni, magnini, demiri, marganci, hromy bellemek bolýar. İmitde ulansa aşgazynda bölüp çykarşy gowulandyrýar, iştäni açýar, ganyň düzüminde holesterinin mukdaryny azaldyar, gan basyşyny peselýär. Ol täze dören çiş keselleriň öňüni almak üçin hem terişli hökmünde giňden ulanylýar. Ýurdumyzyň ähli künjekleriniň dermanhanalaryna, şifahanalaryna imbiri şol sanda ähli dermanlyk ösümlikleri arasylanyp gapylyň görnüşine ulanmany berilýär. Şeýle mümkinçilikleri döretip beren gahrman arkadagymyza, arka daly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadagymyzyň, arka daly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun.
Pederlerimiz tarihin dowamynda ene toprağımızda ösýän ösümlüklerden dürli görnüşli melhemler taýýarlap, halyk lukmançylygyndan netijeli peýdalanypdyrlar. Häzirki ösüşlere beslenýän berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrümizde de hormatly prezidentimiziň tagallasy netijesinde halyk lukmançylygy boýunça ata-babalarymyzdan miras galan tejribe ilmi taýdan öwrenilip kämilleşdirilýär. Bu babatda Gahrman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri atly ilmi ensiklopedik kitaplary aýratyn gymmatly maglumat goru bolup durýar. Gahrman Arkadagymyzyň bu ilmi ensiklopedik kitaplaryna diýarymyzda ösýän dermanlyk ösümlükleriniň ösýän ýerleri, dermanlyk häsiýetleri, olaryň peýdalanşy barada anyk maglumatlar berilýär. Insan saglygyny berkitmekde uly ähmiýeti bolan türkmen topragyny ösýän dermanlyk ösümlükleriň tertibi barada giň işleýän ilmi maglumatlar berýän Gahrman Arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri atly ilmi ensiklopedik kitaplary diňe bir lukmanlar üçin gollanma bolman isem halk arasynda hem uly gymmatlyga eýe. Garaşylyk halkymyzyň milli buýsunjydyr. Berkarar döwletimiziň midemelliginiň, il günümiziň bagtyarlygynyň we abadançylygynyň müdämilik binyadydyr. Turkmen carpet is one of the principal arts that has been a decoration of our sacred heart of Turkmen people since early times and has made the Turkmen people known to the world.
Спорт, мастерство, настойчивость, отвага. Спорт – образец красоты, мужества, высокого мастерства. Спорт – путь к успеху и здоровью. L'honneur du charge turkmène Martin Koulifrari, dont les belles œuvres ornent les sentiments humains et est l'un des hommages secrets du peuple turkmène.我们的强身国家是科学技术成长的时代，知识知识的水平和质量，数字技术和创意机会的适当成长为条件的国家。آلة الدوتار هي الرائدة من الآلات الموسيقية الوطنية للشعب التركماني، وهي جزء لا يتجزأ من الثقافة الوطنية لشعبنا، وتمنح متعة روحية للإنسان وتزين الاحتفالات للأعياد الرائعة. سیاست باز سال دوست ترکمنستان که وضعیت مخم برای تضمین رفاه، ثبات و امنیت در آسیای مرکزی و جهان است، مورد حمایت جامعه جهانی قرار می‌گیرد. Hormatly prezidentimizin taýda tagallalar netijesinde ýurdumyzyň durmuşyny giňerimli özgörtmeleriň asyrlara bara-bara beýik işleriň ören çalt tepkinlerde ornaşdyrylmagy Türkmenistan döwletimizi kuwatly ösüşleri eýetdi. Bu döwürde ýurdumyzyň ykdysady ösüşi bilen bilelikde medeni aň bilim kuwaty hem artdy. Ýurdumyzda alınıp barlayan döwlet siýasaty türkmen jemgyýetiniň ruhy dayanjyny sazlaşykly ösdürmäge, oň aň bilim baýlygyny artdyrmagy, medeni ahlak gymmatlyklaryny, halkymyzyň ruhy bütünligini aýogly saklamaga gönükdirilenler. Halkymyzyň milli däp desturlaryny, medeniýetini, sunuwatyny ösdürmek babatdaky bitirilýän beýik işler häzirki wagtda her bir türkmen halkyny buýsandyrýar. Häzirki wagtda ýaýwanlanýan sanly ulgamy geçmeň çäklerini Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine hem netijeli işler alınıp barly. Şeýli işleriň birem bu muzeýe virtual gezelenç etmek mümkinçiliginiň döredilmegidir. Döwlet muzeýine virtual ýagny gaýbana gezelenç etmek bu dünýäde giňden peýdalanylýan tejribedir. Kompýuter ýa-da telefon arkaly internetde birigip muzeýiň islenlik ýerine syýahat etmek mümkinçiligidir. Täze açylan virtual muzeýde suratlary 360 derejede hereketlendirip bilýän iň häzirki zaman tehnologiki usul ulanyldy. Virtual muzeý ulgamyna girmek üçin degişli salgyny ýazmak ýeterlikdir. Şeýlede açylan web-saýtyň kömegi bilen Türkmenistanyň
Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyining islenlik bölümini saýlap, oňa virtual syýahat etmek bolýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyna, gahrman arka dagymyzyň başlangyçlary bilen tasdiklenen 2019-2025-nji ýyl aralygyna sanly ykdysadyýaty ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň ähli pudak edaralaryna sanly ulgamy üstünlikli ornaşdyrylýar. Şol pudak edaralarynyň içinde hem Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň garamagyna birnäçe pudak edaralaryna hem häzirki günde sanly ulgam ören üstünlikli ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyine sanly ulgam arkaly bugünkü günü türkmen halkymyzyň baý taryhyny, milli mirasyny, gymmatlyklaryny ýani virtual muzeyiň üstü bilen synlamana giň mümkinçilikler döredildi. Internet sahypasynyň üstü bilen ýörükde muzeyimiziň saýtlaryna girip Döwlet Muzeyimizde hereket etýän birnäçe bölümçeleri 360 derejede ýakyndan synlamana mümkinçilik berýär. Ine şu ýerde görşüňiz ýaly taryhy zallaryna altyn depäniň jeramasyny synlamak bolýar. Yani bu yerde ne 360 derecede ilki bilen bölümün yani esası girelgesi görkezilip yani sağa çepe süýşürip görmek bolýar. Her bir gymmatlygy ýakyndan synlanymyzda goşmaça maglumat almak üçin ýörüýte düwmeler yerleşdirilen. Düwmelere basanyňda şol ýerde her bir gymmatlyk barada gysgaça maglumatlar berilýär. Mundan başga-da Döwlet Muzeyimiziň ähli bölümçelerine bul sanly ulgam ören üstünlikli ornaşdyrylyp, diňe bir Döwlet Muzeyimiziň däl eýsem ýurdumyzda hereket etýän ähli muzeýlerde häzirki günde sanly ulgam ören üstünlikli ornaşdyrylyp, raýatlarymyz tarapyndan giňden peýdalanylýar. Virtual muzeyimiziň kömegi bilen her bir myhman esasan daşar ýurtlarda ýaşaýan her bir raýatlarymyz Döwlet Muzeyimiziň içinde hereket etýän birnäçe bölümlerimiz bilen ýakyndan tanışyp bilerler. Döwlet Muzeyimiziň esasy 5 tan taryhy zaly bolup, her bir bölümçäniň mailnamasy bilen tanışyp, onu ýakyndan synlap bilýärler. Saga çepe öwreninde hili üýtgemezden her bir gymmatlygyň asyl nusgasyny virtual ulgamynyň kömegi bilen synlamaga mümkinçilik bardyr. Görüşüňiz ýaly Döwlet Muzeyiniň irki orta asr bölüminiň hakyky 360 derejede düşürilen surat tehnologiýasy esasyna döredilen virtual görnüşini bu bölüme syýahat etmek mümkindir. Bu ýerde islenlik hereketlerinizi ýagny çepe saga aşağı ýokary ýa-da ýakynlatmak, uzaklatmak ýaly hereketleri ýürüýte şertli belgileriň kömegi bilen amala aşyrmak mümkindir. Belläp geçmeli zatlaryň biri bolsa muzeýdäki ýerleşdirilen muzey gymmatlyklaryny diňe synlamak däli eýsem olar barada interaktiw maglumat almak mümkinçiliginiň döredilmegidir. Şeýle hem islenlik bölümüň ýerleşişi barada hem ýürüýte görkeziji arkaly gezerilen jedip bolýar. Döwlet Muzeyining saýtyna gireninde ýörüýte hereket edýän bölümçelerimizi synlamak bolýar. İlki bilen bölümi saýlanynda görşüňiz ýaly şol bölümiň umumy mailnamasy görkezilen. Soňra ýörüýte ýerleşdirilen bir düwmeleriň üstü bilen bölümlere syýahat etme mümkinçiligi başlanýar. Şu ýerde her bir gymmatlygyň ýanyna özüne mahsus bolan gysga beýany hem görmek bolýar. Muzeyimiziň saýtyna girenmizde diňe türkmen halkymyzyň taryhy bilen eýsem biziň ýurdumyzyň baý tebigatyny ýani haýwanat dünýäsini ýakyndan synlamaga, şeýle hem türkmen halkymyzyň milli däp desturlary ýani etnografiýasy bilen ýakyndan tanışmana giň mümkinçilik berýär. Ine şu ýerde gaýwana gezelenjiň üstü bilen türkmen denanynyň bir el degirmenine un alyp duran pursatlaryny synlamak bolýar. Gymmatlyklarymy has ýakyndan 360 derejede, 180 derejede bir süýşürip görme mümkinçiligi bar. Ine şu ýerde
Türkmenin agoy görkezilýär we şol agoy barada goşmaça maglumat alma üçin ýa bolmasa has ýakynna synlama üçin ýörüýte şu ýerde adam heykeljikli düwmä basanmyzda agoýunyň has goloýuna baryp ýakyndan synlamany mümkinçilik berýär. Şeýle hem şol ýerde bir ýörüýte ýene goşmaça kömekçi düwmeleriň üstü bilen bolsa her bir gymmatlyk barada giňişlen maglumat almany mümkinçilik berýär. Mehriban tamaşaçylar, türkmen halkymyzyň ýani Tebigat muzeyi bilen tanışýar. Ene görüşüňiz ýaly ýene kömekçi düwmeleriň üstü bilen her bir görkezilen gymmatlyga ýani surata has ýakyndan geçýär. Bu ýerde ýörüýte muzeyiň meýilnamasy görkezilen, şol meýilnamada ýörüýte düwmeler saýlanmyzda bir bölümden beýleki bir bölüme geçme mümkinçiligi bar. Mehriban tamaşaçylar, muzeyimiziň saýtynyň ähmiýeti barada belläp geçesim gelýär. Bilşimiz ýaly her bir ýurdumyza gelýän daşar ýurt jahan keşdeleri ilki bilen türkmen halkymyzyň edim galymlary, däp desturlary bilen gyzyklanýarlar. Şeýle-de türkmen halkymyzyň taryhy bilen gyzyklananlaryna ýagny oturan ýerine ýörüýte internet ulgamynyň üstü bilen şol saýta girip biziň muzeyimiziň sahypasyndan türkmen halkymyzyň bir däp desturlaryny ýa bolmasa taryhyny öwrenmäne giň mümkinçilik berýär. Bu bolsa her bir jahan keşdeleriň ýurdumyz barada ilkinji tanışlyk üçin uly ähmiýet bolup durýar. Bu bolsa biz muzey hunarmenlerine diýseň begendirýär, buýsanlarýar. Sebäbi her bir türkmen halkymyzyň taryh gymmatlyklaryny, milli däp desturlaryny wagt etmek biziň ilkinji borjumyz bolup durýar. Virtual muzeyler döredilenine esasan dürlü dereceli interaktiv we panorama döretmäge mümkinçiligi bolan 360 derejedäki hereketi ýani belli bir gymmatlygyň ähli taraplaryny görnüşini ýola goýup bilýän tehnologiýa uly ähmiýet berilýär. Bu tehnologiýa muzeyiň hil taýdan täze derejäge geçmegine täsir edýär. Esasy artykmaçlygy bolsa, hereketli şekilleriň üstü bilen diňe bir muzeyiň bölümlerindäki hemişelik sergilerine däl eýsem, köp sanly maglumatlary özüne jemleýän gaznasy, taryhy ýadygärlikleri hem synlap bilmek mümkinçiliginiň bardygy, şeýle hem täsin eserleri, köne, kartalar, halalar baradaky maglumatlar bilen içgin tanışyp bolýar. Döwlet muzeyimiziň resmi internet sahypasy hereket etýär we şol internet sahypasyna bir näçe bölümçeler hem bardyr. Ol bölümçeler maglumat, täzelikler we wakalar, ilim we neşir işleri, muzey şahamçalary, sergiler bölümçelerden ibaret. Şol bölümçeleriň içinde özüne degişli olan bir näçe täzeliklerimiz, bir näçe mahawat işlerimiz ornaşdyrylýar. Ýurdumyzda bir näçe şanly wakalar münasebetli döwlet muzeyimizde hem bir näçe sergiler gurulanyp, şol sergilerimiz barada maglumatlar gyzygyny bilen internet sahypamyza goýulyp halk köpçüligine ýetirilýär. Internet sahypamyzda döwlet muzeyimiziň ýani döreş taryhy barada giňişleýän maglumat berilýär. Döwlet muzeyimiziň taryhy 19-njy asyryň ahyrlaryndan ýani ýurdumyzyň çäginden bir näçe gymmatlyklar ýygnalyp, häzir küneçenni şol gymmatlyklar goralyp saklanylýar. Internet resmi sahypamyzda diňe bir döwlet muzeyi barada giňişleýän maglumat berilmän, eýsem ýurdumyzyň çägine hereket etýän taryhy we ülkäni öwrenç muzeyler barada hem goşmaça maglumatlar ýerleşdirilendir. Her bir raýata ýani ýurdumyzyň çägine hereket etýän muzeyler barada ýakyndan tanışmana giň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda sanly ulgamyň ösýän döwrüne muzeylerimiziň hem gymmatlyklary şol sanly ulgamyň üstünlikli ornaşdyrylmagy bilen halk köpçüligine ýetirilýär. Bu döredilýän şertler bolsa türkmen halkymyzyň baý taryhyny, milli mirasyny, däp desturlaryny halk köpçüligine ýetirmekde, şeýle hem dünýä ýaýmakda giň ýollary açýar. Bu bolsa biz her bir muzey hunarmenleriniň ýüreklerine buýsanç duýgularyny döredýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun daýdýaryn. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. İl ýurt bähgitli umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri, rawaşlyklary beslensin.
Gahrman arkadaşymyzyň milli mirasymyzy ösürmekde bitirýän ägir duly işlerini häzirki wagtda hormatly prezidentimiz münasip derejede dowam etmek bilen ozallan gelýän gadymy däp tesurlar häzirki nesillere ýetirilýär. Halkymyz üçin tutuş adamzadyň geljegi üçin milli gymmatlyklaryna aýratyn ünüs berilýär. Ýurdun taryhyny, öz halkynyň däbini çyň hormatlaýan, öz ýurdunyň awraýyny ganlarýan hormatly prezidentimiz garaşsady we baky bir tarap Türkmenistanyň milli medeniýetiniň we sunuwatynyň ösmegine uly badalga berdi. Ýurdumyzyň muzeýlerini alnyp berýän işler arkaly ýaş nesli ata-babalarymyzyň milli mirasyny gorap saklamagy, ony halk köpçüligine ýetirmeklige uly üns berilýär. Bu uğurda alnyp berýän işler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan işleriniň biridir.
Arı
Havaların ştanına yurdumada daşqurşaw goramak, onun tebiği bayraklaryny aýap saklamak, werejel peýdalamak barada netijeli işler amal aşyrylýar. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hud öz adyndan Ýaponiýanyň imperatory Naruhito Ýaponiýanyň milli bayramy we onuň alyjynyň dolunyny münasibeti ýürekden gutulany we iňgu ardulany berdi. Döwlet başdanmyzy iki ýurduň arasyndaky ýygdygly pogtalanýan we kämilleşýän gatnaşyklaryň ýokary derejesiniň gowandyrjydygyny belläp, syýasy, söwda, ykdysady, medeni sanperwer we beýleki okullar boýunça ýoly goýulan netijeli we özara behbeti hyzmatdaşlygyň dostlukly halklarymyzyň behbetini mundan beýlekde ösüriljekdigine berk ynam bilerdi. Mümkinçilikden peýdalanyp hormat prezidentimiz imperator Naruhito tüýsürekden berkçän saglyk, bagtyýalyk we awadançylyk, Ýaponiýanyň ähli halkyny bolsa paragatçylyk, mundan beýlekde ösüş hemde ruwaşlyk arzu etdi. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Brunei Darussalam döwletiniň sultany Haji Hasan al-Bolkiýa we ýurdun ähli halkyna Brunei Darussalam döwletiniň garaşdyry gün münasibetde ýürekden gutlany we iňgu ardulany berdi. Döwlet başdanmyzy mümkinçilikden peýdalanyp, Sultan Haji Hasan al-Bolkiýa tüýsürekden berkçän saglyk, bagtyýalyk we awadançylyk, Brunei Darussalam döwletiniň ähli halkyna bolsa paragatçylyk, mundan beýlekde ötüş hemde ruwaşlyk arzu etdi. Hormat Prezidentimiň parasaty ýolbaşçylygyna ýurdumyzda daşqurşaw goramak, onuň tebiği baýraklaryny aýap saklamak, werejel peýdalanmak barada biýmeçer işler amal aşyrylýar. Hazar deňdiniň kenar ýakasynyň Günnogor çägine ýerleşýän Ulubalkan dagy, diýermiň günwataryndan Günnogorlygyna 60 kilometr çenli uzalyp gidýän beýik dağ gerişler bilen tapawutlanýar. Bu ajaýyp dağ gerişleriniň iňi bolsa käý ýerlerde 20 kilometr çenli ýaýrap gidýär. Deňiz derecesinden 1880 metre barabar ýokurda ýerleşýän bu dagyň iň beýik nokudyna Arlan belentigi diýilýär. Balkan dagy özüniň ösümlik dünýäsini ören baýlygy bilen tapawutlanýar. Düýpsiz dereleriň ugruna dağ gerişleriniň üstüne, üstü tekiz belentliklerde ösýän döli ösümlikler, arça kerkawlardary gyrymsa gaçlar, hojalyk baýatda da dermanlyk taýdan hem uly ähmiýete iýidirler. Ulu Balkan dagyna gahrman arka dağımydan Türkmenistanyň dermany ösümlikler aty kitabyna ady agdalan ösümlikleriň aglabasyna duş gelmek bolýar. Ulu Balkan dagyna gyrymsa gaçlar tebiği ýagdaýda ösüp kemale gelýärler. Olardan türkmen arçalaryň, kerkawlaryň, zirk agaçlaryň we beýlekleriň döredýän tokoýlyklary dagyň gözelligine aýratyn gör goşýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Gydal kitabyna girdilen türkmen arçady lukmançylykda gözüň görejini gowlanyrýan esasy serişde hökmünde giňden peýdalanylýar. Balkan dagy ösümlik dünýäsine baý bolşy ýaly özüniň haýwanat dünýäsiniň tesirine bilen hem tapawutlanýar. Balkan vilayet daşqurşaw goramak müdürliginiň hünärmenleri şu günler dağ derelerde gözegçiligi giň erimde alyp barýarlar. Bu ýerde keýikleriň, geçi gaplaňlaryň, käkelekleriň, sülgünleriň, ýertiçi guşlaryň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Halkara paragatçylyk we ýanaşmakyny häzirki dowam edýän gyş pasyna bereketi akaryň ýagyn pursatyna Balkan dagyny gözel tebigatyna synanyňda hakykatdan hem tesin duýgulary başdan geçirýärsiň. Gyş pasynyň ahyrynda ýagan ýagyşgar topragyň ızgaryny ýitirdi. Asmanda nur bolup sepelen bulutlar säkel salymda Balkan dagyny ýaz pasynyň bosagysyna ak dony biredi. 90 dolup çarwyn urudynyň başlanýan pursatyna ýagan akar öňde duran ýaz pasynyň bereketi wetlenjekdigini alamatlanýar. Dağ tebigatynyň şeýle ajaýyplyklaryna synap onuň tebiği gayretiniklarynyň göwüne göterilýän her bir adam tebigatymyzy gowramakda uly tagallalar edýän gahrman arka dağymyza hemde hormat prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
ata-babalarymyzdan miras galan milli sungatymyzda aýdym sazan, bagysçylygyň aýratyn orny bar. Türkmen halky şöhratly taryhynyň dowamyna saz çalmak we bagysçylyk sungatyny ýygyderlik kämilleşdirip gelen halkdyr. Dutar bilen gyjagyň sazlaşykly owazy bolsa, dost soňlygyň, parahatçylyk söýjülügiň mukamy bolup ýüreklerde orny aldy. Halkymyzyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagysçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi ýurdumyzyň durmuşyna aýratyn taryhy waka boldy. Saz türkmeniň kalby. Türkmen sazynyň gözbaşyny hamir maýasyny tapmak üçin müň ýyllyklaryň gatyna aralaşmaly. Türkmen saz sunugaty, bagysçylyk sunugaty kadym zamanlardan bäri dowam edip gelýän täsin sunugatdyr. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkanyşy döwründe gahrman arkadagymyň we hormatly prezidentimiziň taýsız tagallalary bilen bu sunugat ösürilýär. Biziň ata-babalarymyz 72 sanly saz guralyny hem miras galyrypdyrlar. Şol saz gurallaryň şirin owazlary adamlara ruhy güýç berip, adamyň göwnüni göterýär hemde saglygyny berkidýär. Biz bu gepleşigimizi Türkmenistanyň at gazanan bagysly Kerwen Ýowbasarowyň bagysçylyk sunugaty barada berjek täsirli gurrunlary bilen dowam edýär. Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagysçylyk sunugaty kafedrasynyň ulumy golemy Türkmenistanyň at gazanan bagysçy Kerwen Ýowbasarow. Biziň garaşsyz bak bir tarap Türkmenistan döwletimizde ähli uğurlar bilen bir hatarda Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty ýokary derejelerde pazarlap ötýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyň tagallaty bilen Türkmen medeniýetine, Türkmen sunugatyna ýokary derejede ulu sarpa oýlýar. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň bize peşkeş beren ýyly döwlet geler bolsa, Türkmen medeniýeti, parahatçylyk sazy, dostluk doguluk sazy ýaly kitaplaryna Türkmen saz sunugatynyň, bagysçylyk sunugatynyň gadymyetden gelişi, onu şugullere ýetiren halipalarymyz barada ilmi maglumatlar berilýär. Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna ýörükde bagysçylyk sunugaty kafedrasy bar. Şol bagysçylyk sunugaty kafedrasyna da bir näçe halipa bagys sazynylar rehmet çekkä. Türkmen bagysçylyk ýollary bir näçe şahalara bölünýär. Türkmen bagysçylyk ýollaryna ahal ýoly, salar saryk ýoly, damana ýoly, ýomut gökleň ýoly, ärsar ýoly, şowdur ýoly, her ýol bir näçe şahalara bölünýär. Bagysçylyk sunugatynyň ýollaryna, uğurlaryna da ustad halipalar tarapyndan aýdylan bir näçe halk aýdymlar, nusgawy şahirlerimizin sözlerine döredilen aýdymlar bar. Bagysçylyk ýolunyň destan aýdylyş aýratylygy bar. Bagysçylyk sunugatynyň özeni, kökü, düýbi bir bolup soň ustad halipalar tarapyndan bir näçe şahalara bölünen. Ahal ýoluna ustad halipa bagys sadanlar sary bagysy ya hal bagysy Sahyjep bar. Ahal bagysçylyk ýoluna aýdym aýtmaň täherlerini, aýdym aýdyş usullaryny goýan halipalaryň biri. Sahaganyň özüniň bir mukamçy kompozitor hökmünde döreden ençeme aýdymlary bar. Bagysçylyk ýoluna soň halipanyň şägirdleri, ustad halipalar Orazgeldi Ilyasow, Hommat Jelilow, Mäne Garaýew, Hangeldi Annamradow, Nurýagdy Bayramow, Oraznepes Döwlet Nazarow ýaly halipalaryň şägirdleri hem bagysçylyk ýoluny dowam edip gelýär. Ahal ýoluny Amangeldi Gönbek, Kel bagysy, Şükür bagysy, Täç Mämet Suhaňly, Mylly Täç Murat, Pürlü Sary, Çar Täç Mämet ýaly halipalar, ondan soň Ýagmyr Nurgeldiýew, Ýolaman Nuriýew, Ahmurat Şaryf ýaly halipalaryň ýoluny hem şägirdleri dowam edip gelýär. Damana ýolunyň halipalaryndan Durdy bagsynyň ak gözlü maralyndan, Durdy bagsy isteýär gara gözlü gelini, gelin bazara çykyp hynalapdyr goluny. Yar gazaba çykanda birje görsem ýüzüni, ýylgyrşyňdan men öldüm, ak gözlü maralym nip şol ak gözlü maralmy şo Durdy bagsynyň damana ýoluna aýdylyp muny soň ak gözlü maralmy ustad halipa Sahyjep bar öz bolşly aýratylykda
hem aýdypdyr. Ýumut Gökleň ýolunyň başlaryna Balkan welaýatynyň halipaları hem giriýär. Ol halipalardan Garadäl Gökleň, Nurberdi Gulfun, Molla Çäkliň, Asyr Mämet Dawudowyň aýdym aýlysynyň aýratyllygy bolup durýar. Ýumut Gökleň ýolundan Daşow welaýatyna Nazarbaga öre şeýh halipalar soň Daşow tewitlerine baryp özüniň bir aýratyn aýdym aýdyş uguruny goýan halipalaryň biri Ustad Halipa Magtumul Garliýew Kaq etrafynda ýaşap, soň Daşow welaýatyna baryp soň Daşow welaýatynda ýaşaýan ilki bir Ahal welaýatynyň Ahal ýolunyň halipalarynyň aýdym aýdyş aýratyllyklaryny, saat çalyş aýratyllyklaryny alyp soň Daşow welaýatyna baryp Ustad halipalary görüp şo taýda Atabaý bagşydan ilki tälim alyp soň beýle halipalardan hem aýdym aýdyş aýratyllygyny dinläp, öwrenip, öz boluşly Magtumul Garliýeň ýolu diýen özüniň bir aýratyn aýdym aýdyş uguruny goýan halipamynyň aýdym aýdyş ugurunda da Ustad Halipa Saparbekiýew hem ören täsiri uly Saparbekiýew hem ören ustad gyjakçy bolan ol öre şeýhiň ýanyna da Nazarbagaň ýanyna da gyjak çalan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň ýyle döwletgeleri bolsa kitabynda da şu halipalaryň atlary agdalyp geçilýär. Bu halipalaryň aýdan aýdymlary, bitiren hyzmatlary, olaryň bir ýetişdiren şäherler barada da bellenip geçilýär. Bolman ayaklı bären toynaplı talladan kakalan nalı gere. Şu taýda pelwan wagşynam agdak geçeliň pelwan wagşynyň ata-babalarym bagşy uğurlardan bolup hoja bagşy, goç bagşy bular hem bagşylyk edipdirler. Olaryň ýene bir aýratyn bellemeli zady Görogly Şadetnanyň şuň kununa gelip ýetmegine şol Ustad halipalaryň bitiren hyzmaty hasam uly pelwan wagşynyň dilinden Görogly Şadetnanyň bir näçe şahalaryny ýazyp alýarlar. Ne beýleki Ustad halipalardan hem Nazarbaga öre şeýh Magtumul Garliýew halipalardan hem nece boglan destany, Şahynem Garyp destany, Huýurlukka Hemra, Taýet Emra ýaly destallary şu halipalaryň dillerinden ýazyp alýarlar. Elbetde şu destallaryň şu ençeme nusgaw şahylaryň aýdymlarynyň şuň kununa gelip ýetmegine şo Ustad halipalaryň bitiren hyzmatyny ýatlaman geçip bolmaz. Elbetde şo Daşow tewitlerine ýene de Çowdur ýolunyň bir aýdym aýdyş aýratyllygy bar. Şol Çowdur ýoluna da ilk halipa bagşylar ne Haýdoglan bagşy, Söýew bagşy, Palta bagşy, ýaly halipalar ine şuň kununa da şolaryň şägirdleri ne Gutlu bagşy şolar ýygyny dowam etip gelýär. Şol ýollar halipadan şägirde geçip nesilden nesile geçip dowam etip gelýär. Salar Saryk ýoluny aýdym aýdyş aýratyllygyna esasy ýeke dutar bilen aýdym aýtmak. Ýanyna gyjakçy tadanna köp ulanmaýan Salar Saryk ýolunyň halipa bagşylary, Salar Saryk ýolunyň ustadlary, Nowat bagşy, Ulugarly, Kiçigarly ýaly ustad halipalar soň olardan Ödenýaz Nowat, Gurt Ýakup ýaly halipalar. Girman bagşynyň Nowat bagşynyň ugrundan Ödenýaz halipaň Gurt Ýakubyň destançy bagşy hökmünde tanalyp hem özüniň aýdym aýdyş aýratyllygy saz öwrümleri şol bagşylaryň hertine öz bolşly aýratylykda gelýär. Türkmen bagşylyk sunuwatyny Ertary ýolunyň Murat bagşy, Öwlüýäw bagşy, Juma Wellek, Mustafa Ahmet ýaly Ustad halipa bagşylaram bolupdyr. Şuň kununa da şolaryň şägirdleri Ertary ýolunyň aýdym aýdyş aýratyllyklaryny dowam edip gelýär. Ey kalem nasnidar
Anna bolmayı temen gelin son gelinse gelinse Hattı tuğ boy şeker halim Bakar men yoluma temen gelinse halim Türkmen bağışçılık sungotundan halifalar destan aydan kevat dutar şeydi destanın arasında kakıp oturmanın manasam destanı aydıp oturan şesin bilen içindeki aydayan aydımın bir bilen bağlanışıklı olmalı. Destanı aydıp oturanına pes tessa aydımım dutar çekip çekulu aytmak ya olmasa aydım peteçkiden aydıp destanı katıdan çekulu sanamak ikisi bir bilen alışmaya halifalar destanın arasında dutar kakıp oturmagam dutarın o adı bilen öz gepläp oturan sesin hem hatta bir bilen bağlanışıklı olmalı. Ondan destanı aydanna şol her gahrmanın keşbini öz bolşly yerine yetirmek bagışı şo destanı aydan wagtynda şol wakanın içinde gedip görönýäli. Göroglyn 47 bolsa tenem şo 47-den biri ýaly. Ya neje oglan bolsa tenem şo neje oglan aşyk aýdyň piriň ýanyna baranda ten şo neje oglan bilen bile görönýäli. Ya şonuň öýdi ýaly. Destanyň şonuň ýaly aýratyllyklary bolýar. Ulu destanlar bolýar. Halifalar şonu şahalara bölüp aýdypdyrlar. Ne hoýurlukga hemra destany bolsa şonu ulu destan 6-7 sagat dowam edýän bolsa şonu 1,5-2 sagatdan bölümlere bölüp aýdypdyrlar. Şol destanyň içinde 20-30 aýdym aýdýan bolsaň destan aýdylşynyň aýratyllygyna şol aýdymyň heňi bir heň iki gedek destanyň içinde gaýtalanmaly. Halifadan şäherde geçip şu kunde destançylyk sungaty dowam edip gelýän destanyň aýdylşynyň şunu ýaly aýratyllyklary bolýar. Destan bagyş hökmünde halifalardan ençeme destanlary öwrenip halk içinde tele ilimlerde destanlarymyz aýdyp gelýär. Hayır ýagşy habar kimden al Çardag Çandybilin sultany Göreogly bölden. Göreogly näme gyýrat bilen gelen wagtynda daň kerin howasynda gyýrat Göreoglynyň göwnüň hoş boluny bilip özüniň 99 türlü ýörüşi bar bolsa gaýtadan ýene bir türlü ýörüş tapyp bökçekläp gelýär. Gyýratyň göwnüň hoş boluny bilip Göreogly gyýratyna garap ey hanym gyýrat janym gyýrat ýowud günde ýoldaşymsyň sen meniň sırdaşymsyň senin belli bahan bolmady bedeň atdy behişden berekella gyýrat sana nalym tylladan kümüşden berekella gyýrat sana diýip bäş kelimesi aýdyp duran eken gör bak näme diýerkä. Nalım tıllardan kürmüşken berekella gyýrat sana Tirme aýdym tirmek manyda gelýär. Bir näçe gülü tirip şondan çemen baglanşýaly. Tirme aýdymlarda da nusgaw şahirlaryň Magtumul Praýynyň sözlerinden aýdyp teýit nazar teýdiň sözlerine medeli şahiryň sözlerine ýa Yusuf Ahmet Şahtenem garip destanlaryň içinden hem saýlanyp alınıp aýdylýar. Şol tirilip her ýerden alınıp aýdylan aydym bolansoň muňa tirme aydym diýilýär. Häzirki döredilýän aydymlaram tirme aydymlara girýär. Ol mukamçy kompozitorlar aydymlary döredýär. Ne bagışlaram şo mukamçy kompozitorlaryň şu gününe şahirlerimizin goşklaryna döredilýän aydymlary aydym edip aýtsa elbetde şolaram şol tirme aydymlaryň hataryna girýär. Ilki döwürlerde gargy tüýdüň ýanyna ýa-da bir dutaryň ýanyna aýdýan ýanyna bagışlaram bolupdyr. Özleri saat çalmaýa ýöne sadananyň ýanyna aýdýaby ýanamaçy bagışlar bolupdyr. Türkmen medeniýetinde sungatyna uly üns berýän Türkmen halkynyň milli diri gahrman arka dağly gahrman terdarymyza köp sag boldylar aýdýan. Türkmen halkynyň milli diri gahrman arka dağly gahrman terdarymyň jallary sag ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn.
Açık mülkünde şanlıyıp Atıl elim tümürde Tabip bolyup yüren deyip Aklım ceyhun filirde İnde gençlik yürekle inde petalım ilirde Şeyda kömlüm boş vol vol
Halkymyz üç möjök şeýle beýik gözelliklerine miras diýip at goýupdyr. Şol gammatlyklarymy dünýä ýüzüne ýaýmaga gollaw berýän hormatly prezidentimiziň alyp barýan ajaýyp nurany ýoluny, berkarar döwletimiziň ajaýyplyklaryny duýmak bolýar. Şeýle bagtyarlygyň goýnuny erkany ýaşap, zähmet çekmezlik asla mümkin näl. Bagtyarlygyň şanyna sazanyna dutarynyň şirin perdesinden şirwana saýradýan bolsa, sözi ustad şahyrlar gül watanymyzyň wasbyny ýetirýän şirinden şerbetli şygyrlaryny galamyň üstü bilen beýan etseler, dürli sunat ustadlary özleriniň ajaýyp eserleri bilen ata watanymyzyň taryhyny ýetirýärler. Ustad ýergärleriň döredýän ajaýyp eserlerim şol berkararlykdan ilham alyp gaýdýar. Asırlardan asırlara aşıp nesillerden nesillere miras geçen zergerçilik sunugatynyň nepis önümleri türkmeniň egsilmez okuyup başarnygynyň uğur tapıcılıgynyň misaly bolup nur saçýar. Şaý sepleri gyýdy gelinleriň görküne görk goşup, mulaýym owazlary bilen jahany özüne benne edýär. Ol mukamlaryň jadylaýjy güýji insan ähliniň gözelligi bolan teşneligini ganyryar. Asliyetinde şaýsep bede üçin niyetlenýär. Türkmen zergärleriniň gyýdy gelinleri kümüş şaýsepleri bilen beslemegi olary yaman özden gowramagy maksat edilenlikler bilen hem baglanşdyrylýar. Bu bolsa maşgalada mukaddes saýlýan gyýdy gelinleri sünnälenen şaýsepleri bilen bedäp yaman göz dillen gowrap bilmek uğur tapıcılıgynyň nişanydyr. Türkmen zenanlarynyň şaýsepleriniň köp türlüligi olaryň her biriniň öz many mazmuny bilen baglanşyklydygy ünsüňi özüne çekýär. Ustadlygy talap edýän bu sinleýän işleriňiň köp bölegi gyýdlaryň başlaryna geýýän gupbolary ýaly gümmüz şekilli bolup, olaryň her bir şeklini ajaýyp taşlar bilen bedelmegi zergärleriň zehininiň suwutnamasydyr. Gelin gyýdlaryň toý libaslaryny bedeýän zergärçilik önümleriniň ýene bir görnüşi appasylar hemde çabytlary bedel berýän çapraz çaňgalardyr. Gelinlerin kurtöleriniň toy köýnekleriniň öňlerine dakylýan appasylary, çapraz çaňgalary kadim döwürlerde zergärler güwürçek görnüşinde ýasan bolsalar, häzirki zamanyň usullary olaryň ýasalyşyny hassa kämilleşdirip, döwrebap görnüşe ýetiripdirler. Appasylarda, çapraz çaňgalarda da beýleki şaýteplerde bolşy ýaly kadim nagyşlar bilen bir hatarda häzirki zamanyň öwüşgünleri siňen ogadan nagyşlar ulanylýar. Türkmen gelin gyýdlarynyň milli libaslary hemde şaýtepleri aýratyn sunugatdyr. Men Ahal welaýatynyň Bagdahan etrawynyň 24 mekdebiniň muallimi Mered we owadan gözär. Türkmen halkynyň zergärçilik önümleri özüniň gaýtalanmajak owadanlygy, nefisligi, görnüşleriniň köp türlüligi bilen haýran galyrýar. Türkmen zergärleriniň iş usullary, tilsim tärleri kadim döwürlerden bäri kämilleşdirilip, dörejilikli ösüş ýoluny geçipdir. Kadim döwürleriň inançlaryna görä, gümüşde aýyň jadyly güýji bar diýip zenanlara niýetlenen şaýtepleri hasaplapdyrlar. Zergärler türkmen milli şaýteplerini esasan hem gümüşden ýasapdyrlar. Şeýle de olaryň ýasalyş usullaryny öz barşly aýratynlyklarymyzy, milliligimizi görkezmegi başarypdyrlar. Milli şaýteplerimiz biziň gymmatly mirasymyzdyr. Halkymyz elmydam we öz milli şaýtepleriniň ýasalyş usullarynyň kanuny laýyklygyny ören aýaly saklapdyrlar. Görnüşlerini kämilleşdiripdirler we nesilden nesile geçiripdirler. Ustad zergärlerimiziň ýasan altyn kümüş şaýtepleri ýokary hililigi we nefisligi bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin ol kadim döwürlerden bäri türkmen gelin gyýdlarymyzyň bedek esaplarynyň naýbaşdy bolup gelýär. Edwer zergärlerimiziň gelin gyýdlarymyz üçin ýasan gulak halka, bilezik, bykow, gulýaka, guppa, kökenli ýüzük ýaly owadan şaýtepleri Ýewropa we Günnäwar syýahatçylarynda haýran galyrypdyr.
şaýtaplarymyz barada gurrun gozgulan makaly bellemeli bir hakykat bar. Olam beýle halklaryň dakynýan bezek şaýtaplar bilen türkmen milli şaýtaplarynyň meňzeşliginiň ýoklugydyr. Şaýtaplar ýasalanda näçe inçeden alınıp sünnälendigiçe şonça-da owadan gelşikli bolýar. Şonuň üçin hem ustad dergarlar geljek nesillere bu sunaty hassa kamilleşdirip ýetirme uğruna özlerine şagirt ýetişdirmekligiň aladasyny edipdirler. Qadim döwürlerde dergarlar öz ýasaýan kümüş şaýtaplaryny diňe bir denan maşgala gözellik bermek üçin niýetlemän, olaryň saglyga peýdal taraplaryny şeýle-de gora hökmünde hyzmat etýändigini hem göz öňünde tutupdyrlar. Şonuň üçin hem türkmenler kümüş şaýtaplara has köp üns beripdirler. Olar owadan geyinmegi, timarlamagy ustatlyk bilen başarypdyrlar. Ata-babalarymyz hakykdaşyny öýe bagat getirýän daş hasaplapdyrlar. Şonuň üçin hem ustalar bezek şaýtaplarynyň agla we köpsüne hakykdaşyny ulanypdyrlar. Şeýle-de türkmen dergarlarynyň şaýtaplarynyň köpüsi pöwrüde daşlaryndan ýasalan gaşlar bilen hem bezelipdir. Türkmeniň 5000 ýyllyk taryhynyň dowamynda hemişe ruh welentligi özüne ýaran edilen halkymyzyň dergarçylyk sunaty, arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygyna döredilýän mümkinçilikleriň netijesinde täze öwüşgünlere eýe bolýar. Öz kesipkarinden mähir alyp mähir bilen gadymy dergarlarymyzyň döreden baky sunatyna öwrülen bezek şaýtaplary gözelligiň nuskasy saýylýar. Türkmen dergarlarynyň ihlasyny, watana bolan sevgisini özüne jemleýän müňdürli öwüşgünli altyn kümüş şaýtaplary bugün sunat atly goja dünýäniň gümmözüne çarýana öwüşnatýar. Ata-babalarymyz gelin gyzlara ul sarpa goýup olary gymmat bahaly şaýtaplar bilen bezäpdirler. Muňa marguşdan tapylan bezegli kümüş iňe wajyklar, her türlü gaşlar bilen bezelen altyn we kümüş gulak halkalar, pöwrüze, ýakut, hakyk, merjen daşlaryndan ýasalan monjuklar şaýatlyk etýär. Bu sunatyň önümleri asyrlaryň dowamynda öz çeperçiligini ýitirmän, nesilden nesile geçip biziň şu günlerimize gelip ýetipdir. Türkmen bezek şaýtaplarynyň gowrumy uly bolup, Merkez Aziýa halklarynda olara meňzeş şaýtaplar gawat gelmeýär. Milli şaýtaplarymyz öz daşky görnüşleri boýunça bir meňzeş bolsa hem haýsy welaýatda degişlidigine baglylykda bir-birinden tapawutlanýar. Her hili tegelecikleri, pişme şekilli dört burçluklary, diş nagşlary, içine atanak çekilen dört burçluklary özüne jemleýän nagşlar has irki nagşlardyr. Hazar ýakasynda ýaşaýan dergarlar öz ýasaýan şaýtaplarynda köp bilenç pöwrüde daşlaryny ulanypdyrlar. Pöwrüden ýasalan kiçijek gaş, hakykdan ýasalan uly gaşyň töwereginde ýerleşdirilýär.
Türkmenler kümüşe asyllylygy, päkligi saklayan gymmatly kökmende seredipdirler. Kümüş şaýsepleri hakyk pöwrüde zümörret daşlaryndan ýasalan gaşlar oturdulypdyr. Türkmençilikde şaýsepleri oturdylýan gymmat bahaly daşlary özbaşly häsiýetlendirme beripdirler. Hakyk daş köplenç şaýsepleriň merkezinde goýulyp, toý dawaralara, dakyljak bezeglere, şelpelere gaş edilip oturdulypdyr. Her bir senetde bolşy ýaly dergärçilik sanatynyň hem öz aýratynlygy, sırlary bolupdyr. Umummilli aýratynlyklary bilen tapawutlanýan türkmen halkynyň öz bolşy senetçiligi, sanaty, medeniýeti bardyr. Şol senetleriň arasynda hem dergärçilik senedi has da ýokary derejede ösendir. Şaýsepler halkyň taryhydyr. Biziň ata-babalarymyz öz milli däp desturuna mahsus bolmadyk ýat şaýsepleri asla kabul etmändirler. Qadimiýetde ýaşap geçen kümüşçi ustalar öz gezegine däp desturlary puta berjay edip, her bir şaýsepiň milli öz bolşugyny saklamak uğrunda jan edipdirler. Qadimi ustalaryň ýasan şaýsepleriniň tapawutly tarapy dergärçilik önümleriniň naşyn gazma görnüşine has baýdygyndan ibaratdyr. Halkymyz öçmejek şeýle beýik gözelliklerini apalap söýüp, olara ýüreginiň töründen orun berip, amaly haşam sanatyna degişli bolan ajaýyp sanat eserlerini döredipdirler. Şonuň üçin hem türkmen halkynyň kalby kimin nurana, hem dünýä kimin owadan baý, hem köpegüşünli däp desturlary milli mirasy öçmez ýitmez gymmatly kökmünde ikrar edilendir. Türkmeniň dergärçilik sanaty dünýäniň iň gadymy medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Umuman aýdylanyna altyndan, kümüşden ýasalyp gymmat baha hem de ýarym gymmat baha daşlar bilen bezelen dergärçilik önümleri öz göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdyp biziň şu günlerimize çenli gelip ýetipdir. Türkmen halky milli şaýseplerini kümüşden ýasap ýüzüne oýma, çyzma, kesme suluna naqşlar bilen bezapdyrlar. Ol şaýsepler dürli bolup, gelin gyzlaryň egin maşyna her biriniň aýratyn ornu bolupdyr. Olar denan maşgalanyň depesinden başlanyp guşoklugyna çenli aralykda dakynlypdyr. Guppa, sümsüle, egme, çaňga, gönjük, bukow, dagdan, gulýaka, gulak halka, öň appasy ýaly şaýsepleri gelin gyzlar höwes bilen dakynıpdyrlar. Altın kümüşden ýasalan şaýseplerimiz türkmen halkynyň kalbynyň aýnasydyr. Olar türkmen taryhynyň, hakydasynyň we ruhunyň sırlaryny açýan, nesilden nesile geçirip gelýän öz bolşy sanat eserleridir. Türkmen dergärleriniň ýasaýan şaýseplerinde ýerleşdirilýän naqşlaryň her biriniň öz bolşy manysynyň, taryhynyň bolmagy hem şundan habar berýär. Şol şaýsepler türkmeniň kalbynda baky orun alan gözelligiň çeperçilik taýdan sazlaşmagyndan döreýär. Taryh asyrlaryň jümmüşine uzap gitýän gadymy halkymyzyň asyrlaryň dowamında kämilleşdirip gelen däp desturlary, urp-adatlary öz bolşy türkmen medeniýetiniň we sanatynyň ýüze çykmagyna getiripdir.
arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen dergarlarymyzyň ýasaýan ajaýyp şaýsepleri türkmen sanmatynyň kämilleşýänliginiň suwutnamasydyr. Çünki türkmen dergarlarynyň irginsiz zähmetiniň, zekininiň miwesi nefis şaýseplerimiziň lowurdusunda türkmen halkynyň ata watanyna, mukaddes topragyna söýgüsi, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna ajaýyp zamanamyza buýsunjy jemlenen. Bugünkü türkmen dergarlary bu sanmatyň geçmişine täzeden ýüzlenýärler. Olar durly şaýsepleri ýasamakda häzirki zaman öwüşgünleri öňe çykaryp kämilleşdirýärler. Türkmen halkynyň 5000 ýyllyk taryhynyň şaýady durly öwüşgünler bilen lowurdaýan şaýseplerimiz älemi haýran edýär. Bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun tutýan tutumly işleri rowaj alsyn.
Havaların ştanına yurdumuzda daşky gurşagy goramak, onuň tebigy baýraklaryny aýap saklamak, werejel peýdalamak barada netijeli işler amala aşyrylýar. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle kim hud öz adyndan Ýaponiýanyň imperatory Naruhito Ýaponiýanyň milli bayramy we onuň alyjynyň dolunyny münasibeti yürekden gutlagyny we iňgu arzuwlaryny berdi. Döwlet başçylary iki ýurduň arasyndaky ýygdygly pogtalanýan we kämilleşýän gatnaşyklaryň ýokary derejesiniň gowandyrjydygyny belläp, siýasy, söwda, ykdysady, medeni sanperwer we beýleki okullar boýunça ýoly goýulan netijeli we özara behwete hyzmatdaşygyň dostlukly halklarymyzyň behwedini mundan beýlekde ösüriljekdigine berk ynam bilerdi. Mümkinçilikden peýdalanyp hormat prezidentimiz imperator Naruhito tüýsürekden berkçän saglyk, batyýalyk we awadançylyk, Ýaponiýanyň ähli halkyny bolsa paragatçylyk, mundan beýlekde ösüş hemde ruwaşlyk arzu etdi. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Brunei Darussalam döwletiniň sultany Haji Hasan al-Bolkiýa we ýurduň ähli halkyna Brunei Darussalam döwletiniň garaşda kul münasibetde yürekden gutlagyny we iňgu arzuwlaryny berdi. Döwlet başçylary mümkinçilikden peýdalanyp Sultan Haji Hasan al-Bolkiýa tüýsürekden berkçän saglyk, batyýalyk we awadançylyk, Brunei Darussalam döwletiniň ähli halkyny bolsa paragatçylyk, mundan beýlekde ösüş hemde ruwaşlyk arzu etdi. Hormat Prezidentimiň parasaty ýolbaşçylygyna ýurdumyzda daşky gurşagy goramak, onuň tebigy baýraklaryny aýap saklamak, werejel peýdalanmak barada bimeçür işler amala aşyrylýar. Hazar deňdiniň kenar ýakasynyň Günnogorçagyny ýerleşýän Uly Balkan dagy, diýärmiň günwataryndan Günnogorlygyna 60 kilometre uzalyp gidýän beýik dağ gerişler bilen tapawutlanýar. Bu ajaýyp dağ gerişleriniň iňi bolsa käý ýerlerde 20 kilometre ýaýrap gidýär. Deňiz derejesinden 1880 metre barabar ýokarda ýerleşýän bu dagyň iň beýik nokudyna Arlan belentigi diýilýär. Balkan dagy özüniň ösümlik dünýäsini ören baýlyg bilen tapawutlanýar. Düýpsiz dereleriň ugruna dağ gerişleriniň üstünde, üstü tekiz belentliklerde ösýän dölü ösümlikler, arça kerkawlardyr, gyrymsa gaçlar, hojalyk baýwatda dermanlyk taýdan hem uly ähmiýeti iýidirler. Uly Balkan dagyna gahrman arka dagymyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler aty kitabyna ady agdalan ösümlikleriň aglabasyna duş gelmek bolýar. Uly Balkan dagyna gyrymsa gaçlar tebigy ýagdaýda ösüp kemale gelýärler. Olardan türkmen arçalaryň, kerkawlaryň, zirk agaçlaryň we beýlekleriň döredýän tokoýluklary dagyň gözelligine aýratyn görk goşýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Gydal kitabyna girdilen türkmen arçasy lukmançylykda gözüň görejini gowlanyrýan esasy serişde hökmünde giňden peýdalanylýar. Balkan dagy ösümlik dünýäsine baý bolşy ýaly özüniň haýwanat dünýäsiniň tesirine bilen kim tapawutlanýar. Balkan vilayetdaşy gurşagy goramak müdürliginiň hünärmenleri şu günler dağ derelerde gözegçiligi giňerimde alp barýarlar. Bu ýerde keýikleriň, geçi gaplanlaryň, käkirikleriň, sülgünleriň, ýertiçi guşlaryň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Halkara paragatçylyk we ýanaşmak ýaly häzirki dowam edýän gyş pasyna bereketi akaryň ýagyn pursatyna Balkan dagyny gözel tebigatyna synanyňda hakykatdan hem tesin duýgulary başdan geçirýärsiň. Gyş pasynyň ahyrynda ýagan ýagyşgar topragyň ızgaryny ýitirdi. Asmanda nur bolup sepelen bulutlar sähel salymda Balkan dagyny ýaz pasynyň bosagysyna ak tony büredi. 90 bolup çarwyn urudynyň başlanýan pursatyna ýagan akar öňde duran ýaz pasynyň bereketi wetlenjekdigini alamatlanýar. Dağ tebigatynyň şeýle ajaýyplyklaryna synap onuň tebi gaýratynlyklarynyň göwüne göterilýän her bir adam tebigatymyzy gowramakda uly tagallar edýän gahrman arka dagymyza hem de hormat prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin başda durubağını Türkmenistan dünyanın en çeme döwletlerinden den hukukly diplomatik gatnaşyklar saklaýar. Hemde halkara gurumlarynyň agdaty bolup durýar. Türkmenistan döwletimiz hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna dünýäniň awrely guramasy bolar. Birleşen Milletler Guramasy bilen ählimum ösüşüň we döwletleriň hemde halklaryň umumy we milli beýiklikleriniň hatiratyna gatnaşyklary mundan beýlekde ösürmek we tutulundyrmak meselesi garaşsyz we hewişlik beýtarap Türkmenistanyň daşar siýasatynyň özüni düzýär. Melim bolşýary. Türkmenistan 1994-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 1989-njy ýylda kabul edilen çağanyň hukuklary hakyna konwensiýa goşulyk hemde ösüp gelýän nesil üçin has amatly durmuş şertleriniň üpçündirilmegini özü ýokary jogapkärçiligini tasdiklady. Şol günden bäri Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşy saglyk goruş, bilim, durmuş gorugullygy we çağalary gorumak hemde howanyň üýtgeme bilen baglanşykly ulganda çağalaryň durmuşyny öňün özgörtmeleri ýetmek ogruny Türkmenistan döwleti bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edýär. Çağanyň hukuklary ulgamyny gün tertibini ilerletmek üçin Türkmenistanyň ähli mümkinçilikleri bar. 2017-nji ýyldan bäri Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gatnaşynyň ýerine ýeterje geňeşiniň düzümine girýär. Çağanyň irki ösüşi adamyň awadan ýaşaýşy we üstünlikli geljek üçin möhümdir. Türkmenistanda çağanyň irki ösüşi boýunça 2020-nji, 2025-nji ýyllar üçin milli strategiýa tasdiklandy. Bu strategiýa Türkmenistanyň enäniň çağanyň we ýetgenjekleriň saglygyny gorap saklamak babada döwlet edaralarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň halkara guramaları bilen hyzmatdaşlygynyň aýdyn beýany. Türkmenistanyň Döwlet Hukuk we Demokratiýa Instituty Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşy bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini ýurtymyz boýunça köp sanly hyzmatdaşlar we guramalar bilen bir näçe geňeşmeleriň we maslahatlaryň netijesinde hormatly prezidentimizin karary bilen Türkmenistanyň çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-nji, 2028-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny tasdiklandy. Türkmenistan öz üstüne alan halkara boşnamalaryny ýerine ýetirmäge ıgrarly bolmak bilen milli kanunçylyk hukuk benýadyny kämilleşdirmek, şol sany halkara hukugyň ýörelgelerini we kadalaryny ornaşdyrmak arkaly çağalaryň hukuklaryny we kanuny beýikliklerini goramak ugruna anyk ädimler edýär. In nearly 30 years of collaboration, UNICEF and the government of Turkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşy Türkmenistanyň 30 ýyldan gowrak töwere hyzmatdaşlyk döwründe çağalaryň hukuklaryny üpçünetmek ugruna möhüm sebäpletlere ýetdi. Bu ýurda 2024-nji ýylda bir näçe möhüm üstünlikleriň gadanandygyny bellemek bolar. Bugünkü gün hem Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşy Türkmenistan bilen beledekde jemgyýetçilik işlerini ösürmek ugrundaky hyzmatdaşlygyny üstünlikli dowam etdirýär. and medical industry to complete the first national study on micronutrients. Finally, UNICEF continues to strengthen the social work profession in Turkmenistan. Döwlet tarapyndan himayete mätäçi ýaş nesliniň saglygyny berkitmek meseleleri ileride tutulýan wezipeleriň hataryna durýar. Mälim bolşýaly, şu maksatlar bilen türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Erkadagymyň başlangyjy esasyna 2021-nji ýylyň mart aýyna howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gatnaşy döredildi. Hemde Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen bu gatna Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ady da kıldy. Gadnanyň esaslandyran günnüne bäri öňde goýulan maksatlary we wezipeleri ýetmek ugruna giň önemli işler geçirildi. Geçen gyýtga döwrüň dowamynda Gadnanyň hasabyny howanarlyga mätäç çağalara, paýtagtymyzyň we ýurdumyzyň welaýetleriniň lukmançylyk edaralaryna dürli operasiýalary geçirmäge, çağalar öýlerini, ýürütilýän mekdeplerde, mektep internatlarda terlenýän ýaşajak iýleşlerimiň bejergileri lukmançylyk maksatly ferişdeleriniň satyn almak üçin pul ferişdeleriniň bölünip berilmegi ýetirlik häsiýeti eýe boldy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Erkadagymyň çağalary howsarlyk edip, howanarlyk göze bilen garap, ähli mümkinçilikler döredýär. Hormatly Erkadagymyň belleşýäli, biziň ýurdumyzda howsarsyz çağa ýokdur. Her bir çağanyň arkasynda döwlet duranlar. Olaryň arkasynda Erkadagly Gahrman Serdarymyz halkyna hemişe howsar bolan Gahrman Erkadagymyz durup,
Hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna geçen ýylyň 29-njy iýunyna açylyp bolan manewerlerini Gurbangulu Berdimuhammedow adynaky çağalar tagaldyş dikildiş merkezi howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşynyň howannarlygyna gurulan Sebetde ýeketäk saglyk oruş idarasidir. Geçen döwürde bu merkeze ýurt tutan çağalaryň ýüzlerçesine toplumdan sagaldyş dikildiş bejerigi geçirildi. Merkezde dünýäniň öňde barjy önüm öndürjüleriniň täze we seyrek görnüşli ýokary tehnologiýa enjamlary oturdyldy. Onu degişli bejerigi dikildiş işlerini amala aşyrmak, lokmançylyk hyzmatlaryny ýokary derejede guramak üçin ähli zerur şertlerdir mümkinçilikler bar. Munyň özü ýurdumyzda her bir maşgalanyň abadan durmuşda ýaşamagyna, rowşan geljegimiz bolan mehriban körpelerimiziň aýratyn söýgü, ala däwlerini gurşulyp alynmagyna hemde ýaş nesellerimiziň milli we ruhy gymmatlyklary esasyna terbilenmegine gönükdirilen toplumlaryň özgörtmelerimiziň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn sutnamasydyr. Bagtyar çağalyň mekany bolan ata-watan Türkmenistanyna ýaş nesliň asudy durmuşda abadan ýaşamak üçin ägirt uly mümkinçilikleri döredilýär. UNICEF believes that this well-developed social Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnasy özün durmuş ulgamyny etlenlik raýatyň esasany döwletiň golugyna mätäs çağalaryň abadançylygyny öpçün etmegi eslenlik ýurdun ykdysady we jemgyçilik ösüşiniň özünür diýip hasaplaýar. Bu nukly nazardan Gurbangulu Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäs çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnasy durmuş hyzmatlarynyň ulgamyny berkitmegi we çağalaryň durmuş gorugullygy ugrunaky işler ösürmegi goşun goşýan idaradyr. Bu gatnanyň tagallalary içerki we halkara derejesinde uly gorumly lukmançylyk we insanperwer kömegini gönükdirmekde aýratyn ähmiýete eýe bolup, howsarsyz çağalar üçin zerur hyzmatlara eliterligi gowlandyrýar. Gurbangulu Berdimuhammedow adynaky howannarlyga mätäs çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnasy mätäs çağalaryň saglygyny goramaklygy we dikiltmekligi gollaýan çağalaryň bagtyar geljegi we ösüş üçin amatly şertler döredýän maksatnamalary öňe sürmekde möhüm orny eýleýär. Bu tagalalar diňe derwaýs meselleri çözmek bilen çäklenmän, jemgyýetiň we Türkmenistan döwletiniň geljegi bolan sagdyn, bilimli we başarnykly ýaş nesli terbiyelemek ugruna uzak möhletliň maksada goşun goşýar. Our core mandates within the framework of the implementation of the Convention on the Rights of the Child. And I am pleased to note that these are areas also at the forefront of Turkmenistan. Hormatly prezidentimizin parasatly başdonlygyna ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän daşary syýasaty dünýä jemgyýetçiligine giň golluk tapýar. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygyna esaslanýan daşary syýasat strategiýasy ýurdumyzda özara bähwetli uzak möhletliň hyzmatdaşlygy üstünlikli alyp barmaga mümkinçilik berýär. Betarap Türkmenistanyň daşary syýasat ugrunun 2022-nji 2028-nji ýyllar üçin konsepsiýasyna laýyklykda daşary syýasaty üstünlikli alyp barýan ýurdumyz dünýäniň ähli meselelerini aýratyn öns berýär. Bu wagtda Türkmenistan täze başlangyçlar bilen çykyş edýär hemde şol meseleler toplumynyň möhüm ogry bolan durnukly ösüşi gazanmakda nusgulyk işleri amal aşyrýar. Türkmenistan dünýäde parahatçylyk, howpsuzlyk we durnukly ösüş maksatlaryna gönükdirilen bilelikdäki tagallalary özüniň münasip goşundyny goşýar. Munyň şeýledigine döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlygy aýdyn şaýatlyk edýär. On behalf of UNICEF, I would like to Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşynyň adyndan Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbangulu Berdimuhammedow we ähli Türkmen halkyny 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly bilen gutlaýan. Birleşen Milletler Guramasynyň çağalary gatnaşynyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna Türkmenistan döwletine geçirilen dabaraly senelere bagyşlanan
milli we halkara çarlarına gatnaşmak biz üçin ulu hormat. Geljekde hem Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramatynyň çağlary gatnaşy arasyna hyzmatdaşlygymyzy insanperwer ýörükler edatyna geçirip, olary öz başlyk durmuşa taýýarlamak, ýokary ahlak, watançylyk hem de raýatlyk düşünjesi ruhyna terbilemek boýunça behbetli işleri durmuşa geçirer. Döwürleriň awadan geljegini gurýan ýaş nesillerimiň sagdan hem ruh bilen giň dünýä garaşly bolmak ugruna uly aladar edýän türkmen halkynyň milli liderine hem de Türkmenistanyň hormatly prezidentine alyp barýan işlerini ul üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun. And many other initiatives imperative fostering this theme of peace and trust.
gadarly teletomaşaçylar Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutu bilen Türkmenistan teleýan tarapyndan ýazgy edilýän Türkmenistan durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmeň ýoluny atly syýasy gepleşiginiň ilkinji sanyny size hödürleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarynyň saýasyny Türkmenistan häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň işçi agzasy bolup hyzmat edýär. Türkmenistan häzirki wagtda dünýäniň iri guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasy bilen durnukly ösüş ýollarynyň gün tertibi esasyny bir näçe işler barýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyny Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk inançmak gelip ýylan etmek goýunça kararnamany kabul edilmek hem diýsem bu sonurjy wakadyr. Biziň bugünkü mihmanymyz Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň muallimi Çeper Nazargalyjew. Çeper muallim siz gepleşimize hoş gördük. Çeper muallim hemmemiziň bilişimiz ýaly 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak gelip atlandyrmak Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bir agzdan kabul edildi. Şol kararnamanyň kabul edilmegi hem häzirki wagtda ýurdumyzyň halkara awraýynyň nähil derejelerde ösýänliginiň aýdyň şaýady bolup durýar. Şol kararnamanyň kabul edilmegi, ýani ezipdarymyzyň awraýynyň halkara derejesinde artmagy dogrusyna söhbetleşimiz şolar barada başlaýsak. Elbetde malum dogry bildiňiz. Ana ýylyň gelşi ähäňinden bellidir, günüň doguşy sähärinden bellidir diýilişi ýaly ýurdumyzda her bir gadam basan ýyl özüniň ajaýyp üstünlikleri bilen bir taryhy ähmiýetli wakalary bilen gelýär. Ana bu ýylymyz hem halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diňe bir ýurdumyzda da aýsam dünýä derejesinde ikrar edilip şonuň bir ýangy bütün dünýä häzirki wagtda giňden ýanglanýar. Geçen ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisinde ýurdumyzyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýip ýylan etmek babatda kararnama 86 döwletiň bir agzdan gollamagynda kabul edildi. Munyň özü hem biziň ýurdumyzyň bir dünýä jemgyýetçiliginde ikrar edilýänligine, dünýäniň awraýly guramalarynyň beýik münberlerinde ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň taglimatlarynyň bir agzdan gollanýanlygyny ýene bir ýola aşkar edýär. Şeýlede 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýip halkara derejesinde kabul edilmegi hemde şu ýyl halkara derejesinde bir taraplamyzyň 30 ýyllygynyň toýlanmagyny we gahrman arkadamyzyň Türkmenistan parahatçylygyň we inançmagyň watana atly ajaýyp goşgusynyň ajaýyp şygyrynyň mazmunyna esaslanyp şu ýyly ýurdumyzda hem halkara parahatçylyk we inançmak ýyly diýilip halkymyzdan gelýän teklipler hem gollanylyp kabul edildi. Ine munyň özü hem ýurdumyzyň bir gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen arkadagy gahrman serdarymyzyň münasip dowam etdirmeginde bütün dünýäde öňe sürýän parahatçylyk söýjülük taglimatyna hemde ösüş arkaly parahatçylyk, dialog parahatçylygyň kepildir diýen beýik filosofiýalaryny esaslanyp ýurdumyzyň bir dünýä döwletlerine dostluk ýoluny gurýanlygyny, onuň barha berkeýänligini ýene bir ýola aşkar edýär. Ine şu ýyl ýagny 2025-nji ýylda halkara parahatçylyk we inançmak ýylynda ýurdumyzyň goşaganatynyň biri bolan bir bitaraplamyzyň 30 ýyllyk toýunyň halkara derejesinde bellenilmegi we şol bir sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmegine 80 ýylyň dolmagy, iki şanly senanyň bir gabat gelmegi eýem bu ýylymyzyň aýratyldygyny hassa ýokarlandyrýar, ähmiýetini artdyrýar. Şolaryň ähtisi hem ýurdumyzyň bir parahatçylyk, söýjülük taglimatynyň öňün bir taraplyk siýasatynyň hemişe hemme ýerde gollanýanlygyny ýene bir ýola aşkar edýär. Şeýlede bu kabul edilen kararnamalaryň ählisiniň bir özüninde ýurdumyzyň bir tarap döwlet bolmagy, beýleki döwletler bilen hemişe hoş niýetli, medeniýet säperber gatnaşyklary puwtalandyrýanlygy, bir-birine gollap bermek, himayet bermek we dostlukly gatnaşyklary gorap saklamak babatda netijeli tagallar edýänligini nazara alyp şu kabul edilen kararnamalaryň ählisi biziň ýurdumyzyň bir aýdyň geljeginiň kepil hökmünde suwtnama bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan parahatçylygy we inançmagyň watanatly ajaýyp şygyrynyň başlanýan setirleri parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr diýip başlaýar. Şunuň özü hem ýurdumyzyň hemme ýerde hemişe şol parahatçylyk söýjülükli taglimatyny gollaýanlygyny we onuň hem köküniň eýýam gadimiýetden gaýdýanlygyny, Oguzhan atamyzyň döwründen başlap biziň türkmen halkymyzyň agzybirlik, jebislik taglimatyny öňe sürýänligini, şu günde de ýagny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe de münasip dowam etdirilýänligini we geljege ýaş nesilleriň aňyna ýetirmek babatda hem netijeli işleriň
alınıp barlayanlygyny ýa şo bir ýekaja setirň üstü bilenem göz ýetirmek bolýar. Ýurdumyzyň dünýä jemgyýetçiliginde eýeleýän orny, onuň ýokary derejede bir aparahatçylyk, söýjülükli taglimatynyň gollanýanlygyny Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň dünýä jemgyýetçiliginde iki gezek ikrar edilmegi hem ýene bir ýola aýdyň aşkar edýär. Elbetde mölümine ýurdumyzda geçirilmeli çärelerin konsepsiýasynyň kabul edilmegi şeýlede hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda bir taraplyk bayramymyza ýani halkara bir taraplyk gününi ýokary derejede bellemek babatda hem edilmeli işleriň meýilnamasynyň tasdiklanylmagy, halk maslahatynyň bir ýol başçylygynda şol işleriň münasip durmuşa geçirilmeginde eýem aýratyn ähmiýet bar. Bularyň ählisy ýurdumyzda bir ýaşullar bilen geňeşilip maslahatly biçilendiň gysga bolmaz diýip döwlet bilen halk bilen birlikde her bir işiň bir ýerine ýetirilýänligini aşkar edýär. Ýene de bir aýratyn bellemeli wakalaryň biri halkara parahatçylyk we nanşmak ýylynyň eýem gadam basan günlerinden başlap ýurdumyzyň awraýy bir bütün dünýä giňden tanaldy. Ýanwar aýynyň dowamynda türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzyň Manaka knyazlygyny amala aşyran saparyň dowamynda hem Monte Carlo şäherinde geçirilen 47-nji halkara sirk festiwalyna hem biziň ýurdumyzyň ýagny Galkanyş milli atysyndaky oýunlar toparynyň şol festiwala gatnaşyp baş bayraga altın bayraga münasip bolmagy eýem ýylymyzyň şanyny ýene de bir goşulanyrdy. Monte Carlo şäherinde Galkanyş milli atysyndaky oýunlar topary bir üstünlük gazanan pursatynda şol toparyň agzalarynyň bir elinde Birleşen Milletler Guramasynyň baýdagyny, bir elinde bolsa Türkmenistan döwletimiziň baýdagyny bilelikde parlatmaklary, dünýä jemgyýetçiligine awraýly guramalaryň biri bolan Birleşen Milletler Guramasy bilen netijeli dostlukly hyzmatdaşlygyny saklaýanlygyny, dostlukly gatnaşyklary nä derejede ýokary bir sarpa goýanlygyny aşkar edýär. Doğrudanam Çeperman 2024-nji ýyl taryh wakalara baýyrlaryň biri bolup bu ýylda ýaňam bellek geçişmez ýaly 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak gelip kararnamany kabul edilmegi şeýle hem Türkmenistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamany kabul edilmegi hem diýsem bu ýonlar wakalaryň biri boldy. Çeperman 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak ýylynyň dowamyny geçirmeli çäreleriň meýilnamasynyň düzülmegi Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasyna şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toý dowrasynyň toýlanjak gelini şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllyk toýunyň birlikde gelmegi hem diýsem gowunurjy wakadyr. Şular dogrusyny gepleşigimiz dowam etdiräýsek. Toýlaryň goşa-goşadan gelýän ýurdunda her bir günümiz öz bolşy aýratyn bir taryh ähmiýetli wakalary weslenýär. Bularyň ählisi bolsa biziň ýurdumyzyň ösüş arkaly parahatçylyk taglimatyna daýanyp öňe barýanlygyny, dünýä jemgyýetçiligine ikrar edilýänligini ýene bir ýola aşkar edýär. Eýem şolaryň ählisi hem biziň ýurdumyzyň milli mirasymyzy gorap saklaýanlygyna we ilm bilim ulgamynyň hem binýadynyň hassa berkedilýänligine, onuň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan gollanýanlygyna, şeýle-de onuň düzüm bölekleri bolan UNESCO Guramasy tarapyndan, ýagny ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine hereket edýän UNESCO kafedralarynyň, klublarynyň we asosiýerlenen mekdepleriniň toruna agza bolan mekdepleriň hem agdy birlikde çekýän zähmetiniň netijesinde ýurdumyzyň bir ilm bilim ulgamynyň hem potalanýanlygy biz ýaş nesilleri diýsem begenlerä buýsanýar. Bizi hassa bir ihlasly zähmet çekmäge, uly gollanma bolup hyzmat edýär. Doğrudanam Çeperman 2025-nji ýyl özüniň giň taryh wakalaryny bilen başlady. Siziň bellek geçişiňiz ýa gahrman arkadamyzyň Manaka knyazlygyna sapary ýa bolmasa Galkanyş milli atysyndaky oýunlar toparynyň giňişi muňa aýdyň mysal bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmeniň ýoluna eserini hem gender deňligi barada giň şeýin beýan edilip geçilýär. Häzirki wagtda diýarymyzda hem gender deňligini üçin etmek goýunça da bir näçe işler alyp barylýar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we inançmak ýylyny ýaňam bellek geçişmez ýaly Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk toýunyň bellenmegi hem diýsem bu ýonlar wakadyr. Türkmenistan hemişelik bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramçylyk dogrusyny gepleşigimiz siziň bilen dowam etdiräýsek. Ýurdumyzyň bir goşaganatynyň biri bolan bir taraplygymyz barada söz açylanda eýem biziň bir öz ygtyýarlylygymyz, biziň ýurdumyzyň bir öňe sürýän agzybirlik taglimaty, parahatçylyk taglimaty örboýuna galýar. Halkara bir taraplyk derejemiz hem bütün dünýäde giň gollawa eýe bolýar. Türkmenistan döwletimiz bir taraplyk hukuk derejesinde 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 185 döwletiň
bir agzdan gollanylmagynda eýe bolan bolsa 2015-nji ýylyň 3-nji iýununda 193 döwletiň bir agzdan gollanmagyna Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesi 2-nji gezek akrar edildi. Soňra bolsa 2017-nji ýylda ýurdumyzyň beýtaraplyk güni halkara beýtaraplyk güni derejesine ýetirilip, şol beýtaraplyk bayramçylygymyzyň bir dünýä jamaatçylygynda giňden bellenilmegine uly itergi berdi. Ine bularyň ählisi bolsa beýtaraplygymyzyň saýasynda parahatçylygyň binýadyna bir ata watanymyz Türkmenistan döwletimiziň dünýäniň awraýly guramalar tarapyndan ikrar edilýänligine, şolar bilen bir netijeli özara bähwetli hyzmatdaşlygy taklaýanlygyny ýene bir ýola aşkar edýär. Ine bularyň ählisi bolsa biziň hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň şu güneçenlige ýeten bilen sepkitlerini ýene bir ýola dünýä jamaatçylygyna giňden ikrar edýär. Munyň özü bolsa ýurdumyzyň bir has öňe gadam basýanlygyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny münasip dowam edýän Arkadagly Gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygy netijesinde ýurdumyzyň ösüşiň belen sepkitlerine sary önamli öňe barýanlygyny ýene bir ýola aşkar edýär. Şeýle beýik başlangyçlar öňe sürýän Türkmenistan döwletimizde ýaşamak, okumak, öwrenmek, döretmek uly bagtdyr. Bu ýurdumyzda häzirki wagtda ýaş nesillere bilim almagy olaryň bir okyp başarnyklaryny açyp görkezmegine ýurdumyzyň halkara derejesinde alyp barýan bir netijeli hyzmatdaşlygyny dünýä jamaatçylygine hem wagt etmek babatda netijeli işler alınıp barýar. Ýaş nesillere uly önam bildirilýär. Bu bildirilýän önam bolsa biziň agertirlerimize bildirilýän önamdyr. O bildirilýän önam biziň rowşan geljegimize bildirilýän önamdyr. Biz ýaş nesillere şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren okumagy, dünýä dillerini içgin öwrenmäge, netijeli halal zähmet çekmäge ahly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza peder ýoly münasip dowam edýän Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Ýurdumyzyň geljegini biz ýaşlarda görýän Gahrman Arkadagymyzyň ýurdumuzy ösüşiň belen sepkitlerine sary önamli öň alyp barýan Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl wagtly bütün adamzat ähmetli alyp barýan her bir tutumly işleri rowana menzellerde diňe rawaşlyklara beslensin. Sag bolun çepermon biziň gepleşigimize gelip beren täsirli gurrunlaryňyz üçin size de işiňizde ilmi dam üstünliklerini ýar bolmagyny arzu edýäs. Biz ýaşlar okumany, öwrenmäni döredip berýän mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadagymyza, Arkadagy Gahrman serdarymyza sag bolsunlarymyz aýdýas. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ýurt bähwetli, umumy adamlar ähmetli alyp barýan işlerine ilmi dama üstünlikleri ýaranmyrsyň. Şeýle ýaş arzuw niýetler bilen gepleşige geçer gutarýar. Gepleşik Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň durnuq ösüş maksatlary boýunça Ilmi usuliýet merkezine ýazgy edildi. Gepleşik alyp bardy Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň jemgyýeti öwrenç ilmler kafedrasynyň muallimi Muhammed Süleýmanow. Hoş, sag bolun.